Fezail-i Amalyň Kysmeti Tebliginde üçlenji hadisinde Molana Muhammed Zekeriýa Kandehir rahmetullahi şu hadisiň maksady näme diýýär? Jaýy ki emr maruf kat'an mufid ne başet diýýär. Bir ýerde kesen kefiňe gulak atyljak, aýdanyňa gulak atyljak, onda ki hetmin aýtmaly, hetmin diýmeli. Emma ýok bir ýerde bar sen kefiňe gulak asjak ýaly aga. Sen aýat üçin tutjak bolýaň, çadyr üçin tutjak bolýaň, saýmyn üçin tutjak bolýaň. Mährem namährem aýtjak bolýaň. Hulasa şerigat şerigata görä boljak bolýaň. Gulak asan akla. Gat'an bu bilip duran gulak aşak ýaly aga. Ha, hurat çekjekler hulasa, gyk-jyk döretjekler, izler geriye barjak. Şaýat gonjaýşa sukut başa. Şaýat keplemän durmaklygy gonjaýyş bolsun şo taýda diýýär-de. Ne muwafakat kerden baan we şereketler an diýýär. Şoňa bir goşulmaklyk, oşolara muwafyk bolmaklyga äslen ijaza ýok diýipdir. Eger biz şo zatlary etsek, ohm biziň de ýüreklerimiz üýtgeýärligi şo. Onsoň şo taýdan bar, şoň hakynda, şu zatlaryň hakynda gaty biz habardar bolmaly. Ki ýogsam bar, Allah Tagalaň men bilen sen bilen doganlyk gardaşlyk arasy ýok Hudaý Tagalaň bilýän. Kul ma ya'ba'u bikum rabbi laula duaukum aýt eý Resul Huda şu ummatyňa Mä ýa'ba'u bikum Rabbi, meniň Rabbym Allah siziň perwaňyzy etmeýär, Allah siziň gaýgyňyzda däl. Lewlâ duaukum eger ybadatyňyz bolmasa, etaatyňyz bolmasa diýýär. Eger siziň ybadaty, etaatyňyz Hudaýa bolmasa, Allah-da siziň gaýgyňyzda däl diýipdir, bilýäňmi? Onsoň şu taýda musulman doganlarym, şu murada gaty habardar bolmaklyk gerek ýaly.